Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň häkimi wezipesine bellenildi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň habar bermegine görä 17-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow oglu Serdar Berdimuhammedow Ahal vilayatynyň häkimi wezipesine belledi. Mundan bir näçe aýyzdan Azatlyk radiosynyň çeşmeleri prezident Berdimuhammedowyň oglu Serdary Lewap vilayatynyň häkimi wezipesine bellemegi gödeňini tutýanlygyny habar beripdi. Ýöne näweli sebäplere görä bu plan goýulsyn edilipdi. Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň 2-nji ýanwaryna ýurdun daşary işler ministriniň orunmasary wezipesinden boşadylyp, Ahal vilayatynyň häkiminiň orunmasary wezipesine bellenipdi. 18-nji iýulda Azatlyk radiosyna Wenadan beren telefon interwýusynda Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňki ilçisi Nur Muhammed Hanamow prezidentiň öz ogluny ýurdun iri we merkezi vilayatynyň häkimi wezipesine bellemeginiň garaşlan waka bolanyny aýtdy. Bu vaka hakikaten Türkmenistan'ın ýagdaýyny umumy analiz etken, Berdimuhammedowyň öz ýagdaýyny analiz etken, bu garaşylýan vaka. Näme üçin diýseniz, bir kil bäri öz ogluny öz ýerine taýinýany görnüp duranda açaçan özüm. Diýip Hanamow aýtdy. Prezidentiň ýeketäk oglu Serdar Berdimuhammedow 2016-njy ýylyň noýabr aýyna ilki parlament deputatlygyna, 2017-nji ýylyň martynda bolsa mejlisiň kanunçylyk komitetiniň başlyklygyna saýlandy. Ol şondan bäri ýurdun syýasy sahnasyna wajyp rol oýnap gelýär. Bu häkim Ahal vilayatda häkim bolmam käni işlemez men pikirim boýunça. Ertesi ýa mejlise başlyk eder, ýa ýene şoňa meňze surzat eder. Kanun boýunça özü aýrylaýanyna şu ýerine geçecek adam oglu bolar ýaly edip goýar. Göräýär. Diýip Hanamow belledi. Geçen anna şenbe we ýekşenbe günleri Aşgabatda adamlaryň saglyk ýagdaýynyň duýdansyz yaramadlaşmagy we tiz kömek ulaglarynyň köpçülikligiň çağırylmagy bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň we çeşmeleriniň ençemesiniň öz şaýat bolan ýagdaýlaryna, tiz kömek işärlerine we lukmanlara salgylanyp aýtmagyna görä, tiz kömek ulagy bilen paýtagtyň keselhanalaryna getirilen adamlaryň duýdansyz ýürek näsarlyklaryndan, gan basyşynyň aşa ýokurlanmagyndan we insultdan ejir çekýän anyklandy. Bu näsaglar dürli keselhanalara yerleştirildi. Olaryň arasynda helak bolup ýogulanlar hem bar. Şeýle dolar diňe gartaşan adamlar däl. Bu adamlaryň arasynda orta ýaşlaryndaky erkekler we aýallar hem bar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy 18-nji iýunda gürrüň berdi. Habarçy adamlaryň saglyk ýagdaýynyň duýdansyz yaramadlaşmagyna we tiz kömek ulaglarynyň köpçülikligiň çağırylmagyna dürli keselhanalarda şol sanda ýyl içinde demir ýol hastahanasy diýilip bilinýän keselhanada işleýän lukmanlaryň hem geň galýandygyny aýtdy. Şunlar Aşgabatda howanyň temperaturasy 38-40 gradus aralygynda üýtgeýär. Bu görkezijiler Türkmenistan üçin iýun aýynda kadaly diýilip hasaplanýar. Lukmanlar şunlarda magnitli tupan ýok ýaldy diýerler. Olaryň özleri hem adamlaryň köpçülikligiň saglyk problemasyna uçramagyny düşünmeýärler diýip habarçy belledi. Azatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz Aşgabatdaky başga iki çeşmesiniň aýtmagyna görä, annyny paýtagtda aýry başga ýerlerde bolan iki wakada hem biri ýaşy 40-dan geçen aýal we beýlekisi ýaşy 60-dan geçen adam keselhana yerleştirildi. Wakalaryň birinde duýdansyz huşuny ýitiren aýal keselhana yerleşdirilenden soňra lukmanlar aýalyň hosarlaryny onuň insultyň öň ýanynda bolandygyny, ýöne munyň sebäplerini özleriniň hem bilmeýändigini aýdýarlar diýip anonim şertde söhbetdeş bolan çeşme 17-nji iýunda gürrüň berdi. Beýleki bir wakada ýaşy 30-dan geçen adam duýdansyz özüniň nirede oturandygyny bilmeýändigini aýdýar we şondan soňra huşuny ýitirýär. Lukmanlar keselhana yerleşdirilen ýaşulynyň hem insultyň öň ýanynda bolandygyny aýdýarlar, ýöne munyň hem sebäplerini düşündirip bilmeýärler diýip beýleki bir çeşmämiz anonim şertde 18-nji iýunda gürrüň berdi. Azatlyk radiosynyň bu habarlar barada Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari almak synanyşyklary netije bermedi. Türkmenistanyň paýtagtynda azyk önümleriniň uly nowatlary saklanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, şu gün döwlet dukanlarynda uly nowatlaryň döremeginiň fonunda hususy dukanlar hem ýapylýar. Şu günler iň uly nowatlar esasan şeker we tüwü satylýan wagtynda döreýär. Tutuş Aşgabatda döwlet dukanlarynyň öňünde nowatlar saklanýar. Köp dukanlar howly tarapyndan binanyň iski tarapynda ýerleşen gapylardan harit satýarlar. Nowatlar köçeden görülmedi ýaly.
Nowatlar esasan tüwiniň we şekeriň üstünde dörer. Şekere bolan islegler esasan konserwa taýýarlamak mövsümi sebäpli güýçlenen bolmaly. Şekeri bir adama 1 kilogramdan berýärler, bahaty 7 we 8 manat töwereginde. Hususiýetçilerde şeker 15 we 16 manat we ondan has ýokary bahadan satylýar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 18-nji iýunda aýtdy. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda kulonowatlardan daşary ýadyk önümleri çäklendirilip satylýar. Şekeri bir adama 1 kilogramdan tüwini 3 kilogramdan köp bermeýärler. Azatlyk radiosyna soň günlerde Aşgabatyň döwlet dukanlarynda edilen video ýazgylaryň ençemesi el ýeterli boldy. Videolarda adyk dukanlaryň daşynda onlar çadamyň öz nowatyna garaşyp sabarly duranlygyny, dukanyň içinde bolsa nowaty ýeten adamlaryň arasynda aljyrangylyk döreýänligini, kimse ýalbaryp kimseniň näýilelik bildirýänligini görmek mümkin. Söwdegerler bolsa salatinlik bilen işleýärler. Her alyjak kiçiňräk bir haltyjyklary salynan şeker berip pulunu alýarlar. Biz öz habarçylarymyzyň we çeşmelerimiziň howpsuzlygyny berja etmek maksady bilen bu videolary çap etmekden saklanýarys. Şol bir wagtyň özünde de Aşgabatda hususy sowda nokatlary ýapylýar. Olaryň arasynda hem azyk hem de senagat haritlaryny satýan sowda nokatlary bar. Paragat 2 drop 2 trapçasynyň nomer 17-nji jaýynyň ýerdeminindäki mebel satýan dukany ýapdylar. Onuň girilgesi Saparmurat Türkmenbaşy Şaýoğlu tarapyndan däldi. Eýsem protokol köçesi hasaplanmaýan 10 ýyl awadançylyk köçesinde ýerleşýärdi. Bu dukan alyjylar tarapyndan halanýardy diýip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň ýene biri habar berdi.